Doğuşum dowamyny ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Birleşik ýaly halkara guramalaryň çäklerindäki hyzmatdaşlyk gollaýanygy, şol hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna parlament derejesinde gollaw berilýänligi baradan atarly. Türkmenistanyň Meclisiniň 2014-nji ýyldan beri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýasynyň agzasy bolup durýanlygy hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýasy bilen ýakyn hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny saklaýanlygy, bilelikde dürli çäreleri guraýanlygy barada durulup geçirildi. Şeýle hem dowuşjukda ýurdumyzda dinanlaryň hukuklaryny kepillendirmek, şol sanda gender deňligini üpçün etmek we ýaşlar üçin döredilýän mümkinçilikleri durumşa geçirmek, ekologik howpsuzlygy bilen bagly işleň çäklerini hyzmatdaşlygy pogtalandyrmak, geljekde deň hukuklyk we ananşmak ýörelgilerini isatlanýan gatnaşyklary parlament diplomatiýasynyň üssü bilen gollamagy taraplaryň taýýardyklary beýan edildi. Şunun bilen bir hatarda dowuşuň dowamyny awada milli siýasatçylyk zolugyny üstünlükli geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatynyň ähmiýeti belenildi. Bu halkara forum durnukly ösüş maksatlaryny gazanmak boýunça ýurdumyzyň öňe sürgen başlangyçlarynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edilýänliginiň nowatdaky beýany boldy.